Gylyjowa, Wepa gelnejeme toýumyzyň şatlygyna şatlyk goşup, tans edenlerine hoşallyk bildirýäs. Spasiba. Mähriban adamlar, eziz myhmanlar, hemmäňize ýene bir ýola toý eýeleriniň adyndan açyk işdä arzuwlaýas. Dabaramyzy bolsa ýene-de ajaýyp arzuwlar bilen dowam edýäris. Arzuwlar dowam edýär. Edil şu pursatda toýumyzyň hormatly myhmanlaryny Baýramgül gelnejemiziň joralaryny uly hormat bilen dabara mikrofonyna çagyrýas. Bazarçylar, hemmäňizi uly hormat bilen dabara mikrofonyna görmek isleýäs. Bilelikde hemme goňşularyň adyndan arzuw aýtjaklaram çagyrýas. Baýramgül gelnejemiziň hemme boýdaşlary, joralary, bazarçylar, bilelikde-de agzybir goňşular bile çagyrýas dabara mikrofonyna. Geliň bir gowy arzuwlar bilen döwletli maşgalaň adyna ajaýyp arzuwlary Dilegleri beýan etseňiz. Hany geliň geliň arzuw aýtjak hormatly myhmanlar, bazarçylar, ýagny Baýramgül gelnejäň boýdaşlary, bilelikde agzybir goňşular sizem çagyrýas. Ogulsapar, Enegül, Arazgül boýdaşlary we beýlekiler hemmäňizi çagyrýarsyňyz hormat bilen geliň. Sag boluň. Geliň bu dünýäde gülüp gezeliň. Ýagşyny, ýamany bilip gezeliň. Adamzat bu dünýä bir gezek gelýär. Hemişe agzybir bolup gezeliň. Hemişe gülüp oýnap gezeliň. Baýram gelje, ogluň toýy gutly bolsun. Bagtly bolsun. Hany, şeýle-de. Baýram gelneje Aşyr şeýdip oturan toýlarymyz gutly mübärek bolsun. Elmydama saçaklarymyzda ýer bolsun. Gelen gelinimiziň aýagy düşsün. Gelnimem galan goňşularyň adyndan gutlaýan. Dur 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 ýere bak. Gelen gelin aýagy düşsün. Bagtly boluň. Daýanjagy bagtly bol. Aşyrmät aga kiçiräk bolarkamyz ady. Aşyrmät aga dakamyz ady. Baýramgül Aşyrmät Ýaşlar bagtly bolsun Hudaýym öňe bersin iň bagtly ýaşlar bolsun. Mähriban gelniň baýramyň toýuň gutly bolsun. Gelen gelin hormaty bilsin aýagy düşün ýaşa bagtly ýaşa. Gelen gelin aýagy düşsün hormaty görsün. Baýramyň gelniň aýagy düşsün bagtly bolsun. Hani şu Minnetdarlyk bildirýäris. Arzuw goýlan hormatly myhmanlaryň adyndan ýaşlara niýetlenen toý sowgatlary gowşurylýar. Soňam boýdaşlar Baýramguly Illijana baryp, diş surata düşeliň ýaşlar bilen birlikde hemmäňizi toýhanaň törüne çagyrýarys. Baýramgül gelnejeňizem Boýdaşlary, döwletli maşgalaň agzybir goňşulary, sag boluň, arzuwlaryňyz hasyl bolsun! Gowşurýan sowgatlaryňyzam toýlaryňyza gaýtsyn ýazyn. Ine-de barag, ýene-de arzuwlar bilen dowam edýäs. Azatjanyň kärdeşlerinden çagyrýas, uly hormat bilen dabara mikrofonyna geliň. Mähriban kärdeşler, hemmäňizi uly hormat bilen dabara mikrofonyna çagyrýas. Ine döwletli maşgalaň giýewsi, biziň hem egindeş dostumyz Azatjan sylap ine bu gün toýa gelen kärdeşler bar, uly hormat bilen hemmäňizi dabara mikrofonyna çagyrýas. Aman, Gurban. Kaka, kakgy, geliň. Ataş, geläý senem, bir hormat bilen. Dabara mikrofonyna çagyrýas ýigitler, kärdeşler hoş gördük. Başla. Essalawmaleýkim hormatly adamlar. Agşamyňyz haýyrly bolsun. Hany Azatjanyň özi ýokmy? Azat! Azat Nurgeldiýew gel. Ýa bu gün Azadyň öz toýy. Ýaşamyz bagtly bolsunlar. Ýaşamyza älem gowlukdan arzuw edýäs. Azatjan gutly bolsun. Şu gün seni sylap geldik. Janyň sag bolsun. Allajan aýagy düşsün hyzmaty buýursyn. Agzybir maşgala. Iň gowy arzuwlarymyzy ýollaýas. Sag boluň. Azatjan toýlary gutly bolsun. Janlary sag bolsun. Ogul gyzlary köp bolsun. Agzybir maşgalasynda toý bolsun, toýlar dowamly bolsun. Azat toýlar oň bolsun. Daýanç bagtly bol. Gelniň aýagy düşsün. Azat dostum toýlar oň bolsun. Daýançjan bagtly bol. Gelen gelin aýaşsyn Allajan. Indi Azat jana baryp surata düşýäs ýaşlar bilen birlikde hemmäňizi toýhana törüne çagyrýas. Indi dabarany ýene-de arzuwlar bilen dowam edýäs. Gudalarymyzyň arzuwlaryny dowam etjek hormatly myhmanlar bar diýdiler. Merjen gelnimiziň doganlary, jigileri. Sizi uly hormat bilen dabara mikrofonyna çagyrýarys. Gadyrdan gudalarymyzyň, hormatly täze garyndaşlarymyzyň ajaýyp arzuwlaryny dowam etjek hormatly myhmanlarymyzy edil şu pursatda uly hormat bilen dabara mikrofonyna çagyrýarys. Geliň, gudalar, Merjeniň mähribanlary! Arzuwlary dowam edýäs. Otuzowlaryň hormatly täze garyndaşlarynyň iň gowy arzuwlaryny ýene-de dowam etjek hormatly arzyly myhmanlarymyz. Gudalar. Uly hormat bilen çagyrýas dabara mikrofonyna. Toýumyzyň hormatly myhmanlary. Gadyrdan gudalar. Geliň geliň size-de hoş gelipsiňiz diýýäs. Başda. Menden düýn saýlan ýigit bilen bagtly aýagyny düşdüm. Agzybir ýaşap, ekiz-ekizer gyzymyz ogullary bolsun. Bagtly boluň arzuwlaryňyza ýetiň. Ne suratlaryny alyp gidin. Azat atsyn. Ine tarpylýar. Sowgatlar gowşurylýar. Gudalaryň adyndan, Merjeniň mähribanlarynyň adyndan dabaramyzyň sebäpkäri niýetlenen sowgatlar. Ine tarpylýar. Gudalar. Spasiba, köp sag boluň. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Indi Daýançjanyň arzuw aýtmak isleýän hemme ýakynlary, mähribanlary, ýagny agalar, gelnejeler, ejekeler, hemme doganlar, ýegenler uly hormat bilen çagyrýas. Ähli daýylar, daýzalar, çykarlar size teklip edýäs dabara mikrofonda. Bilelikde döwletli maşgalaň guda garyndaşlary sizdenem arzuwlaryňyzy beýan etmekligiňizi haýyş edýäs. Hemme guda garyndaşlary çagyrýas, daýylar, daýzalar, çykanlar çagyrýas, agalar, gelnejeler, ejekeler, doganlar, ýegenler. Aýratyn uly hormat bilen hem Aşyrmät aga, Baýramgül gelneje sizem dabara mikrofonyna çagyrýas. Daýançjanyň iň ýürege ýakyn mähriban ynsanlary, Bagtyýar ata, ene, Aşyrmät aga, Baýramgül gelneje hemme dogan-garyndaşlara baş bolup dabara mikrofonyna gelmekligiňizi haýyşt edýäs. Ine bu gün Daýanç ogullar hakdaky iň ajaýyp, iň naýbaşy arzuwlaryny amala aşyrýan, bu gün merjen gelinlerine öýüniň we ýüreginiň töründen orun berýän bagtyýar ata, ene, Aşyrmät aga, Baýramgül gelneje, şeýle-de hemme agalar, gelnejeler, ejekeler, doganlar, ýegenler, daýylar, daýzalar, çykarlar, guda-garyndaşlar jem bolup ýaşlary gutlaýarys. Aşyrmät aga, Baýramgül gelneje, Daýançjanyň iň ýürege ýakyn mähriban ynsanlary, geliň hemmäňize garaşýarys. Bagtyýar ata-enäň ýolbaşçylygynda hemme dogan-garyndaşlar, geliň dabara mikrofon size garaşýar. Aşyrmät aga, Baýramgül gelneje, bilelikde hemme agalar, gelnejeler, ejekeler, doganlar, ýegenler, daýylar, daýzalar, çykarlar, hemme dogan-garyndaşlar. Guda garyndaşlaram çagyrýas aýratyn uly hormat bilen. Ýaşlaram, Daýançjanam, Merjenem özümize golaýrak çagyrýas, geliň. Mähribanlaryň arzuwlaryny golaýjakdan diňlemek üçin dabara sebäpkärlerinem özümize golaýrak çagyrýas. Hemme dogan garyndaşlar jem bolýas, hemme ýürege ýakyn mähriban ynsanlar üýşýäs. Toýlar gutly bolsun. Şu ýaşlar edil bir-birlerine wepaly boluşlary ýaly size-de wepaly bolsunlar, agtyjaklar bilen begendirsinler sizi. Diňe gowy günlerine şaýat boluň çagalaryňyzyň. Indem gowy arzuwlar bilen perzentleriňizi gutlasaňyz. Sag bol oglum. Janyň sag bol. Birinji gezek birinji klasda klasda o joram dostum ýaly. Oral. Gel. Birinji klasa klasdaşym. Partadaş. Oral gel. Bolýar. Oral gelince ejekem getirdi, ejekem. Mähriban ejekem. Salam hemmäňize. Şu gün aşyna daňyny toý tutup otyr. Gelen-gelin aýagy düşsün, hymmaty bersin. Ýaşlar bagtly bolsun. Aşyna şunuň bagtyna ugruna saňa nesip etsin. Mydama gowy günlere, toýlara üleliň. Bagtly bolsun ýaşlar. Ejekem sen. Aşgabatdan dogan baýramyň gelsin, toýuň gutly bolsun. Gelen gelniň aýagy düşsün, hymmaty bersin. Daýançjan bilen Merjenjanyň bagtly bolsun. Durmuşda iň bagtly adamlar bolup, dowamat dowam bolmagyny tüýs ýürekden arzuw edýärin. Daýanç daýy, Merjen daýza bagtly boluň. Hormatym bar goşulmaga rugsat ediň. Ynsan jany sag bolsun. Geljek gowy bolsun. Janyň sag uzyn. Daýançjan oglum Merjenjan gelin. Aşyrmat hana Baýramgül gelnejek gelen gelin aýagy düşsün öne ösünler hymmaty bersin jaýy indi geçiwler agtyklaryna oturmak Daýanç bagtly bol bir ömür berekella. Salam toý saçagynyň hormatly myhmanlary. Ine bu gün Aşyrmät agamyň öýünde uly şatlyk, uly baýram, uly dabara. Daýançjan, Merjenjan ikisiniň bagt toýuny toýlap otyr. Aşyrmät aga, Baýramyň gelneje toýuňyz toýa ulaşsyn, gelen gelniň aýagy düşsün, öýüňizde hemişe toý bolsun, görjegiňiz gowluk bolsun. Merjenjan, bagtyň diňe aýagyňa çolaşsyn. Seni gören adam sen ýaly bagtly bolmany arzuw etsin. Eje bärde gelen gelniňiziň aýagy düşsün daýanjan doganjygym bagtly ýaşaň Merjen ýyldyzam bagtly bol. Köpde işjan beren Nurygül ejemiň adyndan gutlaýan Gazagystanda. Projektörü saklanıyor. Daýançjan gelniň penjesinden bagtly bol, aşyna gelejek toýuňyz gutly bolsun. Gelin Mekgejeken Güljemal jeken Şirine agaň Kuwatyň adyndan gutlaýan bagtly boluň. Sowadym agam. Daýançjan Merjen Bagtly ýaşa gülüň hiç wagt solmasyn. Ejeke gelniň aýagy düşümli bolsun. Öýüňizde mydama toý bolsun, bagtly boluň, bagtly ýaşaň. Azat maşyn sat. Azat temellat sat. Daýançjan bagtly bol, bagtly ýaşa. Kimin adyna? Ya o maşyn kanı bir adı öyle. Maşyn kimin adyna? Temellat gol çekti var. Nesip bolsa indiki ýyl şu günler ogul toýlarymyza gelip, şuny ýaly toýly günlerde oturyp sataşmak, duşuşmak nesip etsin Allajan. Sowgadym bar. Aşyrmät daýy gaýynagam Baýramgül daýza Baýramgül gelneje gelniňiziň aýagy düşsün Gaýynatamyň gaýynenemiň adyndan sowgadym bar. Daýanç Merjen bagtly boluň bagtly ýaşaň. Çykan bagtly bol, gelen gelin gaýratçy, Rostowdaky oglanlaň adyndanam gutlaýan, bagtly bol. Giýewlerem çagyrýas, giýewler. Azatjan çagyrýas giýewsi. Serdar Akmyrat giýewlerem çagyrýas. Allanuryň adyndanam arzuw aýtmak üçin giýewler geläýiň uly hormat bilen. Dowam edýäs arzuwlary. Hany, sowgatlaryňyz bolsa gowşuryň. Toý dowam edýär. Aşyrmät aga Baýramgül geleje. Gelen gelniň aýagy düşsün, hyzmaty buýursyn. Şamät kaka, senem çagyrýas. Gel. Toýlar toýa ulaşsyn. Eller ýaga ulaşsyn. Bir destek çemen kimin gül diýarym gül açsyn. Gel, daýançda tutýan durmuş toýuň gutlaýan. Gutlamak bilen size berk jan saglyk, maşgalaňyzda agzybirlik, durmuşyňyzda bagt, egsilmez döwlet, ýollaryňyzyň ak bolup, gelen merjen gelniň aýagy düşüp, bal ýaly batyp, ýag ýaly garyşdyk arzuw edýärin. Ýetilmez maksada ýagty ýagtylyk. Bolsak bil ömürde doly bolalyň. Özgelere dogan boluň diýmänkäk, özümiz dogan ýaly bolalyň. Oýlandyňmy geljek geçmişiň hakda? Atalaň ruhy bar şu gursakda, Şu toprakda Watan diýip ölsek-de, geljek nesillere din bolalyň. Ak sähere tylla Günüň dogşy deý, giň sähra şöhle bolup nur saçgyn, Ynjytma ýuwulçy badalaryňy, Gaýyneneňi sen eziziň saýgyn. Mylakatly bolgun her bir gelene, Hakyky geleniň borjuny saklagyn. Ulyny hormatla, kiçini syla, Eneň beren ak süýdüni saklagyn. Ogullaryňyz bolsun döwlet getiren, Gyzlaryňyz bolsun abraý getiren. Gözden sowmaweriň ata-enäni, Şolar dämi bizi bagta ýetiren. Söýmek bilen söýüşmek, bilýän dostlar aýyp däl, Göreniňi söýüp ýörmek, taýak ýaly keýp däl. Söýgi diýen zat bilen oýun etmäň dostlarym, Çünki muny şahyrlar deňeýärler ok bilen. Hany hormatly giýewler geliň. Toýuňyz gutly bolsun, Nägile bagtly bol, goşagaryň agzybir ýaşa, owadan ýaşa, ogul-gyzyň köp bolsun, janyň sag bolsun. Indiki şu ýylda ogul toýunda, gyz toýunda şeýdip oturmak şu adamlar bilen hemmämize nesip eýledi janyň sag bolsun, ömrüň uzak bolsun. Allanyň adyndanam gutlaýan. Aga gelejek bagtly boluň bagtly Bazar, bazar. Einstein Merjen teyze bagtly bol. Çaga merjen bagtly bol. Diňe gelin salamlaşaýýar bolýar sana ondan soňam ýaşlaryň adyndan Aşyrmät agamyza Baýramgül gelnejeme niýetlenen ýadygärlik toý sowgatlar, toý serpaýlary gowşurylýar soňam hemme dogan garyndaşlaryň adyndanam dabaramyzyň sebäpkärlerine şeýle-de Aşyrmät agamyza Baýramgül gelnejeme niýetlenen ýadygärlik toý sowgatlar, toý serpaýlar bagtly boluň, bagtyýar boluň. Şeýle owadan pursatlar her bir asly halal ojaklara ýygy-ýygydan ýar bolsun! Aşyrmät aga Baýram gelneje toýlar gutly bolsun, dowamly bolsun çagajyklaryňyz sizi diňe gowy günler bilen begendirsinler. Perzentleriňiziň toýly günlerine şaýat bolup ýaşaň. Iň gowy dilegler bilen alşylýan, berşilýän toý sowgatlaram, sowgatlaram düşüniji bolsun diýýäris. Indi işik ýadygärlik toý portretine çöli hemme ýürege ýakyn mähriban ynsanlar, hemme dogan-garyndaşlar bolup, Surata çykalanymyzdan soňam göni tans edip dabaramyzy dowam edýäris. myhmanlar üçin, hemme dogan-garyndaşlar üçin, hemme ýakynlar, mähribanlar üçin Wepa Geldiýew dowam edýär. Azatjanyň dostlaryny tansa çagyrýas, Azadyň özüni tansa çagyrýas. Hemmejämiz tans edýäs. Bu gyzyl aýdymlar toýy hemme myhmanlar üçin. Wepa Geldiýew Bego. Hemmämiz tans edýäs. Ähli myhmanlar üçin. Aşyrmät aga Baýramyň önje tans edýär owadan pursatda. Toýlar dowamly bolsun. Belent şahda gyzyl alma düşgen eken, Özü bolup garasa hor düşgen eken. Belent şahda gyzyl alma düşgen eken, Özü bolup garasa hor düşgen eken. Men onlara ýeke tartym oýa saldy, Daşda giderken elini aldy. Men onlara ýeke tartym oýa saldy, Daşda giderken elini giderken elini aldy. Gyzyl alma, gyzyl alma düşgen eken, Özüm başga şundaýsam da düşgen eken. Belent şahda gyzyl alma düşgen eken, Özü bolup garasa hor düşgen eken. Если нам скажут, ваш поезд ушел Мы ответим просто, что отойдем другом И чтоб на перрон скучать не пришлось Мы накроем стол и выпьем за Ливан И будет хорошо, все будет хорошо Все будет хорошо, я это знаю, знаю Хорошо, все будет хорошо Ой, чувствую, я девки загуляю Ой, загуляю yeah! Если на утром болит твоя голова Мы скажем прямо, ты не умеешь пить Но как мне красиво, ведь одному Но лучше с коллективом выпьем по чуть-чуть И будет хорошо, все будет хорошо Все будет хорошо, я это знаю, знаю Хорошо, все будет хорошо Но чувствую, я девки загуляем до субботу ночи Хорошо, все будет хорошо Все будет хорошо, я это знаю Хорошо, все будет хорошо Ой, чувствую, я девки загуляю Ой, загуляю yeah! Есть такое спортлото, полюбила, но не то Игра на любитель ритмы приносит ее Я там всех накрыла стол, есть и перчик, и рассол Будем мы сейчас гулять, наливать и выпивать Хорошо, все будет хорошо, все будет хорошо, я это знаю Хорошо, все будет хорошо, ой, чувствую, я детский загуляет до субботы И хорошо, все будет хорошо, все будет хорошо, я это знаю Хорошо, все будет хорошо, ой, чувствую, gujak bolsun. Gyşýa, her birine goýajagymyzda tans etmeli günler kän bolsun. Indi dabaramyzyň ýene-de bir süýji, ýene-de bir gaýtalanmajak pursatlarynyň biri häzir toýumyzyň sebäpkärleri ýörite bu gün özleriniň bagt toýlaryna niýetlenip taýýarlanan süýjülik tortuny kesýärler. Ana şo pursatda-da Ýaşlar ilk-ä birek-birege, soňam hemme ýakynlara, mähribanlara süýjülik tortundan dadyrýarlar. Şoň üçin hem hemme dogan-garyndaşlary, hemme ýürege ýakyn mähriban ynsanlary toýhanaň törüne çagyrýarys, dabara sebäpkärlerine golaýrak durup, ýaşlaryň ellerinden toý süýjüliginden datmak üçin. Klasdaşlar, kursdaşlar sizi bolsa sahna çagyrýarys, toý şapanyny açmaklyk üçin. Hany deň-duşlar? Klasdaşlar, kursdaşlar, toý şampanyny açyp, toýuň şatlygyna şatlyk goşalyň. Hemme dogan-garyndaşlar, hemme ýürege ýakyn mähriban ynsanlar, hemmäňizi toýhanaň törüne çagyrýarys. Daýanç bilen Merjen bu gün özleriniň bagt toýlaryna niýetlenip taýýarlanan süýjülik tortuny kesýärler. Ýigitler toý şampanyny açýar, klasdaşlar, kursdaşlar. Haýyr-şanyň hemme dogan-garyndaşlary bilelikde Merjeniň mähribanlary, gudalar sizem ýaşlar golaýrak çagyrýas. Edil şu pursatda toý süýjüligini dağıtmak üçin. Hany ýigitler toý şampanyny açýas. Klasdaşlar. Kursdaşlar, Awalan sebäpkärlerine golaýrak gelýäris. Hany klasdaşlar, kursdaşlar jem bolýarys. Oňa sebäpkärlerine golaýrak geliň. Owadan pursatlara golaýjakdan şaýat bolýarys. Gudalar sizem çagyrýarys. Hemme dogan-garyndaşlar, Aşyrmät aga, Baýramgül gelneje, ähli Otuzowlar. Hemmäňizi toýhanaň törüne çagyrýarys. Otur bolany çagyrýarys. Hemmäňizi. Dabarasy bäkmäne golaýrak barýarys. Ýaşlaryň ellerinden toý süýjüliginden datmak üçin hemme ýürege ýakyn, eziz ynsanlar. Aşyrmät aga, Baýramgül gelneje. Deň-duşlar, klasdaşlar, kursdaşlar, gudalar. Işýär, jem bolýarys. Bagtyýar ata-ene, hemme dogan-garyndaşlar, giýewler, agalar, hemmäňizi çagyrýarys. Nurlyýewler, Gazakowlar hemmäňizi çagyrýarys. Hadi hemme agalar, hemme dogan garyndaşlar. Gazaklaryň adyndan Gurban, Nurlyýewleriň adyndan Wasyl agasy hemmäňizi çagyrýarys. Hadi hemme Ýürege ýakyn mähriban ynsanlar. Ýaşlarymyz süýjülik tortuny kesýärler. Daýanç, Merjen, gül ömrüňizde süýji pursatlar kän bolsun. Hemişe öz ýakynlaryňyzy, öz mähribanlaryňyzy bagtly günleriňiz bilen, şowlulyklaryňyz bilen begendirip ýaşaň, guwandyryp ýaşaň. Bolýar toý hyzmatlary hoşallyk bildirýäris. Owadan pursatlary meşhur Pena wideo studiýasy ýokarda indi wideony dowam edýär. Gyzjagaşlar bolsun ekiz ekizden. Ogullarynyň her birisi ner bolsun. Bu dünýäde armanyň nä köpelsin esasy zat agyzdyr bir bolsun. Bulaň bary bolar gider kem kemden. Ir entekler bu barada oýlanmak. Ilkinji tost çyn söýginiň saglygyna. Ýaşasyn dünýäde söýüp öýlenmek. Söýüp hem-de söýlüp özleriniň ömür ýollaryny, ykbal ýodalaryny birek-birege baglaýan Daýanç Merjen. Ýene bir ýola gutlaýas hemme myhmanlaryň adyndan uzak we bagtly doly durmuş arzuw edýäs. Ogul-gyzyňyz kän bolsun, otuzlyklaryň abraýyna abraý, mertebesine mertebe goşjak çagajyklary terbiýeläp ýetişdirmekligiňizi tüýs ýürekden arzuwlaýarys. Aşyrmät aga Baýramgül gelneje toýlaryň gutly bolsun döwletli gapyňyzdan diňe toý sebäpli ätlemegini dileg edýäris ýene bir ýola. çagyrýas. Owadan pursatda Wepa Geldiýew ajaýyp aýdym bilen dabarany dowam edýär. Toýumyzyň sebäpkärleri söýgi tagtyna çagyrýas. Hany klasdaşlar, kursdaşlar, ýaşlar gurşap goldaýas. Owadan ýaşlar üçin Wepa Geldiýew. Bolsaňam sen erteki, Saňa ynanaryn men belki, Men seniňki, sen meňki. Azat seni çagyrýas. Indi däl zat öňki, Üýtgedi dünýäň reňki, Sen meniňki, men seňki. Sen meniňki, ýüregimdiki, Sen özüň meni jennetdiki. Sen meniňki, ýüregimdiki, Hemmeden gowy bolan sen meniňki. Ýürek duwar, gezelim ol, Soňuna çenli gideli bileje ýöre. Maňa seň söýgüň bilen barlygym ýeter. Söýerin seni her günde külüp biter. Guwandyryp ene-atamy bolup gal janyma jan. Bolaýyn ömrüňe many, Men seň taýyň. sataşsyn Dakynyp altyn zeri, zeri, zeri Durursan peri Sen owadan perizat Bir humaýa sataşsyn Dakynyp altyn zeri, zeri, zeri Durursan peri Elbetde, bilen adamlar aýdym-sazdan doýmaýar. Ynsan şatlygynyň, şowhunynyň çeni-çägi ýok. Ýöne, görşüňiz ýaly, wagt hemme zada öz hökümini ýöredýär. Ine, dabaramyzyňam ahyrky pursatlary, ahyrky minutlary golaýlap geldi. Indi bu gün toýa gatnaşan, bu gün toýa türkmene mahsus bolan ýokary ruhubelentlik bilen gatnaşan ähli myhmanlara Otuzowlaryň adyndan hoşallyk sözlerini beýan etmek üçin agasy Maksady uly hormat bilen dabara mikrofonyna çagyrýarys. Maksat aga, geliň. Jemleýji arzuwlar sizden. Köp sag boluň. Hormatly toýa gelen eziz myhmanlar! Ynha bu gün Aşyrmät agam Baýramguly ejemiziň perzendi Daýanç janyň gelni Merjeniň durmuş toýuny toýlaýarys. Toýumyz entek gutardygy däl, dowam edýär. Öýümize baryň. Iki juwan törde otyr deň bolup. Juwanlar toýuňyz mübärek bolsun! Dogan-gardaş, deň-duşlaryň geldi jem bolup. Juwanlar toýuňyz mübärek bolsun! Şatlykly durmuşdan tapalyň bu gün. Gaýgyly sözleri ýapalyň bu gün. Şirindir nama bilen başlasyn bagşy, Sözüňizem sadadan sadady ýagşy. Daýançjan, Merjen gelin, gelen öýüňe aýagyň düşsün. Bagyt baksyn, Döwlet ýoksun Allajan kesbiňizden kemal tapyň. Gaýynatany gaýynenäni sylaň. Toýumyz entek gutardygy däl dowam edýär. Sagja boluň. Ýene bir ýola toý eýelerini Otuzowlara bu günki şanly güni bilen tüýs ýürekden mübärekleýäris. Adamyň adama sylag-hormaty ýyllardan ýyllara ýadygär bolsun! Sizi dileginde saklaýanlaryň siziň dilegiňizde ady bar bolsun! Milli küştdepdimiz ýaňlanýar! Hemmämiz küştdepýäs!